Talam da oncuklam goğum ýaýdaýlaňyz bugün birazjyk gynançly video çekjek sebäp ingo görýän bir agalamyň bir aradan çykdy. Şuhrat agamyz 79-njy ýyl. Şu Türkiýe 2018-de geleli bäri tanayan bir saçakdan duw diýip bir dogan ýaly gatnaşyp gören agalamyň biri. Begenjime begenip gynanjyma gynanan elme dama arkadagym ýalak bolup ýanymda duran agalamyň biri. 5-nji güni akşam tagat 5 saatlarda jaň etdi. Meren uledy erte dedi şu tarafa barjak dedi. Hiç hawsa bir oturup dedi. Erte 6-njy gün abede sen işlep abetden soň boş bolýadylar. Menem awa bor dedim 4-5lere jaň et dedim. Geldim. Hawsa oturup dedi. İyi içerle dedi. Köp wagtdan beri oturup dogam görsem dogam dedi. Göresim gelip dedi bir oturup bir dedi. İyi içip dedi bir neme deli hemem dedi. Sen dedi bir fanadyň ma dedi. Şo fanadyňam dedi. Sen dedi ýakyndan görese gelýär dedi. Ona alyp barjak dedi. Kim diýem soramadym. Belki gelin bolup biler bilemok. Kimdigini soramadym. Ertesi gün 6-njy güni hiç hawsa gelip oturup iyi içmen adamyň özi derli öllü habar geldi. Şu ýaşyma gelip de şunça ýaşap ne diýerler bugün görülen erteri yok. Men şu ýaşyma gelip birinji gerek ýaşap gördüm. Allah hiç kim ýaşatmady bular ýaraklatlary. Şu gün görülen erteri yok diýilýär. Sözüň nähilek zatdygyny, nähilek bir agyr zatdygyny ýaşadym da. Dogry maýsam 2 gün bäri hiç özüme gelip bilemok. Bugün uğratdyk. Çayladylar. Watanmada, toprağımda uğratdyk. Allah can mekan cennet bolsun. Olar ýaly gowy adamlar gaty az da. Gowy adamlaryň aramyzdan gitmedi biz üçin ýaman agyr diýe. Şeýle oňa bir begenjime begenip gynanjyma gynanyp bir arkadagy maýalakdy da daşar ýurtda. Şolar ýaly saýyp çykýatdy. Şirkam diýip gaty gowy görýärdi. Bir alo diýsem bir işim düştü. Hiç ýokdy da. Ýatan ýerinden turup gelip ylgaýan adam da. Bular ýaly adamlar az aramyzda ýok da, ýöne az. Hemmäňden aýdym. Şoradakam üçin doga edelim. Allah azar mekan cennet bolsun. İdinaklara Allah habar bersin. Gelin emir bäri getirenler bir 2 ay boldy da. 2 ay bolanlar. Aýdy öýde oğluny öýerdi. Altyja oğlu. Ýaňy bir aýakda durup bir ýaňy bir dünýäň höýdigini görüp başlanmakdy. 79-njy ýyl öýdi. Aýdy diýengeň aňyrda men bärde ýengeň aňyrda diýdi. Onuň gelip diýdi getirdim diýdi. Oğlum gelinim diýdi aňyrda diýdi çağıram diýdi. Öz günlerini özler görýär. Diýdi ýengeňem getirenlerini bir gün jaň etdi. Wa oňarypsyň diýdim. Ay ýanymda bolsunlar diýdi. Onuň diýdi bir mamy işine diýdi zaýetdim diýdi sallym diýdi. Oturjak gelmen menem işläýin saňa gollaw bolsun diýdi. Işe diýdi. İşe sallym diýip bir gün jaň etdi. Alsamlyk gürleşip gülüşip deýişip gürleşip goýan adamyň birden gitmesi ýerden turýar gülýär jany faqat adam ýerden turýar oglanlar bilen ýaşaýar da ýanyna öz ýaly oglançyklar bar özünden kiçirekler bar ýeň dostlary bar bulara tedişe gidiberiň diýip men bugün birazjyk deniz aljak diýip ýerine geçip ýatdy. Ondan soň turanok sagat 5'lerde oglanyň biri gelip şoradaki kargoň bar da sen diýip turjak bolsa yatakda turmanlar. Ýerden mi abette bolan makamy hiç kim bilen ok. Ýerden adamlar işe uğradyp çykýarlar. Galya sagat 5'de öllü habar gelýär. Adam diýjek bolýanym hiç kim biren gowna deger ýalak däller. Hiç kim gowna degmäliň, gowna degismäliň. Yani aslında hemmämizin gitmeli, hemmämizin barmaly ýerimiz. Onuň gowçun ýasemmämizem. Ýöne hiç ölmejek ýer ýaşaýatda. Dogrymy aýtsak, hatda özümem bir bak gelen ýaly şu dünýä. Hiç ölmejek ýer ýaşaýat.
adamdan göwüne dege dünya maly adamdan göwüne dege har turýar. Hiç kim göwüne degmeden. Bugün örenin erteri yok değil yani näme diýenim. Ben birinji gede ýaşadym da. Şuň kuran adamyň erteri yok bolanyna. Gaty erbet eken, gaty agyrdat. Hükman bir gan hossaryň, bir jan hossaryň bolmaz. Täl hükman bir neden bir atandan dogmak täl. Şeýle bir adamlar bardyr, bir hili öz hossarlygyňdan beter jan kerek bolup bütüňde kökenek bolan adamlar. Zol adamlaryň biri de. Allah jan mekan cennet bolsun. Üýnäklere, çağaçyklarına, gelinine Allah habar bersin. Şurada dakam kakatynyň ýok bolanyna da bir hepde onun bolanlar sebäbi. Aýyň 7-sinde de 8-inde de bir adamdan jaň edip kakamy alırdı. Kakam vefat etdi diýdi. Bilem ýok ýani çok kakatynyň ýok bolmasy biraz ýüregine sarlamy kalp krizi diýipdir da doktorlar. Kalp krizi geçiripdir. Her kimge meni tatasy. Belki sol ýüregine biraz agyr salanlar. Bilem ýok da. Sanırım wagtymyz dogry hemmämizden gitmeli, hemmämizden bir gün bolmasa bir gün gitmeli. Şoň üçin hem hiç kim göwüne degmesin arkadaşlar. Ýakynlarmyň gadyryny bilelim. Dogunlanmadyň, dostlanmadyň, tanadyklamadyn. Tanamasak bile adamlar birek göwüne degmeli. Allah habar bersin, ýurtdaşynda işläp beren dogunjuklarym hemmäňiziň janyňy sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Allah jan ýüreklilik mi ýörep gitmek nesip etsin hemmämize. Öz üýümizde, öz ojamyzda, öz hosarlamyň arasyna aýagymyz uzatyp jan bermek nesip etsin. Ýat ýurtlarda hiç kim Allah ýarty ýolga goýmasyn. Janyňy sag bolsun, sagamanç işle.